Sosial turlarda yol polisiya işgäriniň libasyndaky pagonyny özü goparýan videosy giňden ýaýrandan soň sürüjä muny etmekde töhmet atan ofiseriň wezipesinden boşadylandygy barada maglumat gowuşýar. Bu barada Azatlyň diňe bir çeşmesi habar berip, muny häzirlikçe resmi we näresmi ýagdaýda tasdiklatmak başartmady. Şu aýyň başynda türkmen internet ulanjylarynyň arasynda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň, ýagny PGG-niň bir işgäriniň libasyndaky pagonyny, ýagny eginligini özü ýyrtyp, soňu bilen muny etmekde sürüjiniň üstüne töhmet atýan videosy giňden paýlaşyldy. Oh, pagonam yıktınma. Etme de pagonam. Etme. Dalda sonra. Etme. Dalda pagonam. Sana da pagonam. Sana zaten adam yok. Videoda hadisanyň anyk haçan we nirede düşürilendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu waka barada ilki habar berilende dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň İçeri işleri ministrliginden gosmaça maglumat ýa kommentari almak başartmandy. Azatlyň bir çeşmesi munuň bilen bagly käbir jikmejikleri, sol sanda töhmet atýan polisiýa işgäriniň mümkin soňky ykbalyny öwrenmegi başardy. Bellesek bular häzirlikçe diňe bir çeşmäniň maglumaty bolupdyr. Çeşmämiz hadisanyň Lewat welaýatynyň Köýtündag etrafynda ýüze çykandygyny aýdýar. Ol şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmaýan ofiseriň göz görtüli sürüjä töhmet atysy aýan bolandan soňra onuň PGG-niň düzüminden çykyp İçeri işleri ministrligiň garamagyndaky Lewat boýunça ýangyn howpsuzlyk gullugyna ise geçendigini aýtdy. Lewapda polisiýa işgärleri jenayet jogapkärçiligini göz öňünde tutmayan etmişlerde günäl tapylsalar, olar soňu bilen aglawa ýagdaýda ýangyn howpsuzlygy gullugyna işe geçýärler. Bir elbetde paranyň öwezine edilýär. Emma öz pagonyny özü goparan ofiser bir aý etmän bu gullukdan hem boşadyldy. Muňa wiziýanyň hasam köp ýaýrama we ilatyň arasynda ýol polisiýasynyň edenetdiliklerine nägileliklerin köpelmegi sebäp boldy. Diýip atlandyrylmasylygyny soran çeşmämiz belledi. Ol wezipesinden boşadylandygy aýdylýan öňki ofiseriň häzirki iş şertlerini anyklap bilmedi. Mundan Garasyz Türkmen News nesiri öz çeşmelerine salgylanyp, öz eginligini goparýan ofiseriň taknalaşdyrýan oýunyny ýazgy eden raýatlaryň munuň üçin 15 gizi gündüz tutukluga höküm edilendigini ma'lum etdi. Nesir 6-njy iýunda çap eden habarynda ulaň içindäki 5 adamyň ählisiniň hem jogapkärçiligi çekilendigini, ýöne olara resmi ýagdaýda bildirilen aýplamanyň dogry anyk däldigini nyktaýar. Ýöne çykarylan administrativ jogapkärçiliginiň asyl sebäbiniň internetde ýaýran videonyň sebäp bolandygy bellenilýär. Azatlyk bu maglumaty hem sebitin kanun gorucu edaralaryna tasdikladyp bilmedi. Emma çeşmämiziň soňky habarynda saklanan ulug sürüjüsiniň häzir azatlykdadygy we onuň taksiçilik bilen meşgullanmagyny dowam etdirýändigi aýdylýar.